Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını için. Neme diyenlerin öldürümülen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek bolar hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malkları tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Gepleşigimizin bugünkü sanında biz yine de tövbe etmek barada gürrün ederiz. Tövbe etmek barada gelin İsrail halkının tarihından, Mukaddes kitabın köne äh bölümünden, Yeremiya Peygamberin kitabından käbir ayetleri okalın ve İsrail halkının yanlışlığından, geçmişte bolan zatlarından bir zatlar özümüz için öğrenelim. Men bugünkü tövbe etmeklik barada gürrün etmeye yüreğime düydüm ve söz başını deyip aldım. Tövbe etmedik yürek Hudaýyň bereketlerine böktenç döre diye deyip atlandırdım. Tövbe etmedik yürek Hudaýyň size verecek bereketlerine böktenç döre diyendir. Bunu İsrail halkının durmuşunda biz bunu has aydın ve açık görüp bileriz. Gelin hazır käbir ayetleri okalım. Yeremiya Peygamberin kitabının 3. babının 12. 14. ayetleri. Gitti bu sözlere demir gazıga jar edip şeyledi. Ey biwepa İsrail maňa dolan. Muny rep aýdýandyr. Men merhemetledirin. Indi men sana gazaplı bakmarın. Gaharımı baky saklamarın. Muny rep aýdýandyr. Emma sen öz yazıgyny boyun al. Öz Hudaýyň Rabbin garşysına baş kaldırdın. Gür yapraklı her bir ağacın astında keseki Hudaýlara köngül verdin. Maňa kulak asmadın. Muny rep aýdýandyr. Ey biwepa halk, maňa dolan, muny men rep aýdýandyryn. Çünki sizin hojaýynyňyz mendirin, men sizi birden şäherden, iki-ikiden uruğdan çıkarıp Siyona getirerin deyip yüzeniye. Bu iki ayadın içinde bizim görýän zatlarımız Hudaý bütün İsrail halkyny tövbe etmege çağırýar. Gelin men size bundan beýle gaharly seretmerin, gaharymy baky saklamaryn. Yeter ki siz gelin dolanın, maňa dolanıp gelin, günälerinizi boyun alın deyip Hudaý olara yüzenýär. Aslında buların günälerini Rab yine bu yerde açıklap olara görkezýär. Sizde her bir gür yapraklı ağaçların aslında keseki Hudaýlara köngül verdiňiz. Yaradıcınız ve Rabbinize karşı baş göterdiniz. Indi gelin de bu günäleriňiziň ählisine boyun alın da tövbe edin, maňa dolanın, muny men Rab aýdýandyryn. Maňa dolansaňyz, men yine de size bereketlerin, men yine de sizin bilen bolaryn. Çünki men sizin hojaýynyňyz, men size diye birek edip şäherden, iki-ikiden uruğdan, ählinizi diye nire dargap gidenen bolsaňyz, başka halklar sizi basyp alıp günäniň netijesinde yesir alanan bolsa, bütün dünýäniň
halklarının içine yayrap gidenen bolsanız, men sizi iki-ikiden, şäherlerden, dürlük yurtlardan yine izinize, Siyona qaytarıp getirerin deyip Hudaý şeýle wada berýär. Yine de devam ettirsek, şol bir babın 19. ayadında 22. ayadına çeli okuyas şeýle sözler var. Sizi çağalarımın arasında ornaştırıp size gözel yurdu ähli milletlerin iň ajaýyp mirasyny bermekçidim. Siz meni atam deyip çağırarsınız. Menden yüz öwürmersiniz öýtdim. Seredin. Sizin hemmäňizi çağalarımın arasında size ornaştırarın, size gözel yurdu, ähli milletlerin iň ajaýyp mirasyny bermekçidim. Niyetinin barlygyny Hudaý Israil halkyna aýdýar. Siz meni atam deyip çağırarsınız deyip, menden hiç açan yüz öwürmersiniz deyip umid edipdim. Pikir edipdim. Emma beýle bolmady. Emma bir aýalyň öz ärine biwepalyk edişi ýaly. 20. ayat. Siz hem maňa biwepalyk etdiňiz, ey Israil halky. Muny rep aýdýandyr. Yalaňaç gaýalardan bir ses eşidilýär. Bu İsrail halkynyň ağısy hem ahını alasıdır. Çünkü olar yollarını urdurdular. Özlerinin Hudaýy Rebbe unuttular. Dolanın ey biwepa perzentler. Men biwepalygyňyza şypa bererin. Halk diýer, ine biz senin ýanyňa gelýäris. Çünkü Hudaýymyz Reb sensin. 19. 3. bab 19-22. ayatlar. Bu ayatlardan esasy pikiri ortağa çıkardım. İlki bilen 19. ayatta şeýle Hudaýyň gözel, şeýle ajaýyp umydynyň barlygyny görýäs. Şeýle umyd edipdir Israil halkyny özüme bir halk edip saýlamak bilen seredin oňa nähili maksatlary bar eken Israil halky barada, nähili umytlary, arzulary bar eken. Size öz çağılarımın arasında size ornaştırarın, size gözel yurdu, ähli milletlerin iň ajaýyp mirasyny bermekçidim. Siz meni atam deyip çağırarsınız, menden yüz öwürmersiniz öýtdim. Emma siz muny etdiňiz. Bir aýalyň öz ärine biwepalyk edişi ýaly, siz hem maňa biwepalyk etdiňiz, deyip Hudaý olary biwepalykda olaryň günäsini paş edýär. Seredin, biwepalyk etdiler. Bu diýmek nämen diýmeklik? Olar ähli özge milletlerden gelen bir topar buğutları getirip İsrail halkında yerleştirdiler. Olar diri olan Hudaýa, olaryň yaradyjysy olan Hudaýa däl de adam elleri bilen yaradylan buğutları, daşlardan, agaçlardan, ähli gymmatbaha daşlardan özlerine Hudaýlar yasadılar da ine bizim Hudaýymyz, bizim yaradyjymyz bular diýip beýleki özge milletler ýaly bular hem bolmayan buğutlara canı yok, nefesi yok, adam eli bilen döredilen buğutlara secde edip ine menin Hudaýym deyip hak Hudaýa karşı biwepalyk etdiler. Muny Hudaý öz ärine biwepalyk eden aýallar bilen deňeşdirýär. Ine İsrail halkynyň günäsi şudy. Şonuň üçin 19. ayatda aýdýar. Men size diye ähli halklaryň mirasyny, ajaýyp mirasyny size bermek niyetim bardy. Siz meniň çağalarym bolup maňa ata diýip yüzenersiniz diýip menden hiç açan yüz öwürmersiniz diýip umyd etdim. Emma siz bolsa munyň deregine buğutlar bilen meniň yerime çalışdyňyz we menden yüz öwürdiňiz diýär. Şonuň üçin yüz öwrenligiňiz üçin meniň sizin durmuşuňuzda etjek olan ajaýyp planlarym, meniň sizin durmuşuňuzda etjek bolan ajaýyp işlerim, berjek bolan bereketlerim we mirasym berip bilmeýän bu mümkin däl sebäbi siz özüňiz muňa böktenç döredýärsiňiz. Nähili böktenç? Towba etmeýän yürek, Hudaýdan daşlaşan yürek, Hudaýyň yerine buğutlar bilen çalışan bir halk,
yürekleri şeyle yağdayda bolan vaxtında, öz günahlarını boyun alıp tövbe etmedik vaxtında, Huday nähili güçlü söyleyen bolsa, nähili güçlü bereketler bilen bütün dünyanın baylığını İsrail halkının üstüne getirecek niyeti bar olsa da bunları edip bilmeye, sebebi halkın yüreği buna böktençlik veriyor. Bu bizim dövrümüzde de şeyle değil mi doğanlar? Bizim dövrümüzde de biz hazırki vaqtda da görmeyiz mi? Daş tövrege seredin. Hudayın söygüsü nähili güçlü adamzadın üstünden. Kitapta yazılan, çünkü Huday dünyanı şeyle güçlü söyde. Oğluna iman edenlerin hiçbiri helak olman ebedi yaşayışa koşsun deyip özünün yekece oğlunu berdi deyip yazılan. Bu oğlunun adına, İsa Mesih'in adına iman eden her bir adama Hudayın çağıları olmak, hakkını vermek isteye. İsa Mesih'in adına iman eden adamların günahlarını bağışlamak isteye. Olara oğlum, kızım deyip yüzlenmek isteye. Olara gökten inen ähli bereketlerini vermek isteye. Nem için bunu berip bilen yok? Sebebi adamların yüreği Hudaydan daşlaşan, günah bilen zayalanan, Hudayı görmeyeler, günahlarını tövbe etmeyeler, dine ervetlik, yamanlık, günah bilen yaşap barıyarlar. Beyle etmek bilen olar, Hudayın acayip planlarının daşında qalıyarlar. Hudaya özleri vardı alıp etmeye mümkünçilik vermeyer, onları bereketlemek için olar özleri Hudaya karşılık görkeziyerler. Huday hem öz niyetlerini onların durmuşunda amala aşırıp bilmeye. Durmuşta köp görüyen. Misal için şeyle adamlar var. Er ayal arasında qaharlaşıp, ayrılışıp, çağaları yetim qalya. Er bilen ayal aslında şeyle bir acayip bir maşgala, acayip çağaları var. Onlara seyretsen şeyle yüreğin ağraya. Biri-birini bağışlap bilmänlik için, biri-biri bilen ılalaşıklı yaşap bilmän için, biri-birine bivepalık etmek bilen şeyle günahının içinde yaşayarlar. Huday daşardan seyredip bu maşgala için qıynanıya, çağaları seyredip olur için qıynanıya. Bu maşgalanın nähili ulu bereketleri var. Hudayda nähili ulu planları var. Bu maşgalanın üstünde Huday nähili bu edilen günah, bu aradaki bolyan zatlar, çağların gözyaşları Hudayın yüreğini nähili derecede parçalaya. Huday daşardan seyredip şeyle yüreği ağırap seyrediye. Men size şeyle bir ulu bereketleri üstünüze getirmek isteyen, sizden şeyle bir güçlü maşgala etmek isteyen, şeyle bir ruhu hizmatları size vermek, inanmak isteyen, emma menliğinizin derdinden, birek olan eden günahlarınızı boyun almayanlığınız için, tövbe etmeyenliğiniz için, yüreğinizdeki menlik olsa, menin bercek bereketlerime peskel veriye. Menin bercek bereketlerime böktence diye. Şunun için men sizi bereketlep bilemok deyip Hudayın yüreği şeyle ağraya. Men durmuşta katı köp görüyen. Yaş yigitler şeyle bilimli, şeyle düşünceli, şeyle okuyupları bar, ähli hili okuyupları Huday beren. Diysen, ne ähli hizmatlara tayyar olan adamları var. Emma şahsı durmuşunda günahda yaşayarlar. Menliğin neticesinde şol günahlarına tövbe edip arassalanmanlığı için sürekli iyice giderli şol menlik günahsına, her hili azgınlık günahsına batyanlığı için ne hili başarcanan bolsa, ne hili bilimli de olsa, ne hili okuyuplu da olsa bu adamlar Hudayın bercek hizmatını, Hudayın onları bercek ruhu sıylıqlarını, ruhu patalarını, bereketlerini kabul edip bilmeyerler. Çünkü onların yürekleri Hudaya karşı duruyor. Şunun için seyredin İsrail halkı da şeyle. Aslında Huday onlara ähli halkın içinden, bütün milletlerin arasından bu küçücük halkı saylav aldı. Bu halk için gerek olan ähli zadı berdi. Olar bilimde de, ılımda da, ähli zatta olar hemişe beyleki halklardan yokardadılar. Hazirem şeyle. Emma şol özünün bivepalığı neticesinde,
doň yürekligi netijesinde, towba etmeyen yüreklerinin barlygy netijesinde Hudaý diýe, meniň size berjek bolýan zatlarymyň soňuna çenle kabul edip bilmediňiz, sebäbi siz towba edip hakykatdan maňa öwrülmek islemeýäňiz diýe. Ine nähili biziň doň yürekliligimiz, tekebbir yüregimiz Hudaýyň berjek bereketlerine böktenç olup bilýär. 21-nji ayattan Yalaňaç gaýalardan bir ses eşidilýär. Bu Israil halkynyň ağası we ahınalasıdır. Çünki olar yollarını urdurdular, özlerinin Hudaýy, Rebbi unutdular. Rebbi unudan wagtynda hakykatdanam olaryň göz ýaş sesleri, ahınalasy köpelýär. Bu diňe bir Israil halky däl. Bugünkü günde biz iman edenlerem öz yollarımızdan urulsak, Hudaýyň yolundan urulup erwet yollara, nädöwri yollara giden wagtymyzda, öz Rebbimiz Hudaýy unudan wagtymyzda hakykatdanam munyň netijesi biziň üçin diňe agy we ahynala göz ýaşlaryna öwrüler. Bu hakykatdyr doganlar. Hudaýyň goragyndan, Hudaýyň bereketlerinden, Hudaýyň huzurundan çıkan wagtymyzda hökman biziň durmuşumuz kynçylyklardan, ahynalalardan, göz ýaşlardan dolar. Sebäbi Hudaý bizden öz gorag elini ayırsa, onda kim biziň tarabymyzy çalar? Elbette bu dünýädäki erwetlikler, şeytanyň hüjümi biziň üstümize geler we biziň durmuşumuzy gaty kyn ýagdaýa getirer. Şonuň üçin yalaňaç gaýalardan bir ses eşitdim diýe. Bu sesde kimin sesleridir? Israil halkynyň ağısy we ahı nalasıdır. Çünki olar öz yollarını urdurdular, özlerinin Hudaýy Rebbe unuttular. Ine onun neticesi de şeyledi. Yine Hudaýymyz Reb bu bütün kynçylykların içinde 22-nji ayatda gaty halayan bir ayadım seredin. Dolanyň ey biwepa perzentler. Dolanyň ey biwepa perzentler. Men biwepalygyňyza şypa bereyin. Halk diýer, ine biz senin ýanyňa gelýäris. Çünki Hudaýymyz Reb sensiň. Bu sözler hakykatdanam ajaýyp bir sözler. Dolanyň ey biwepa perzentler. Men biwepalygyňyza şypa bereyin. Eger yürekten Hudaýymyza garşy dolansak, ol biziň göktäki atamyzdyr. Ata towba edip gelen hiç bir perzendine kowup goýberip bilmeýär. Git diýip gözüme görünme diýip bilmeýär. Dolanyň biwepa perzentler, men siziň biwepalygyňyza şypa bereyin. Aslında biziň her birimizde biziň biwepalygymyza, biziň menmenligimize, biziň baş bozarlygymyza, biziň günälerimize, günäli yüregimize, ählisine Hudaý tarapyndan bir şypa berilmegine mähteşlik çekýäris. Çünki bu şypany almazdan biz Hudaýa dolanywan bilmeýäs, Hudaýa ýakynlaşywan bilmeýäs, Hudaýyň biziň günälerimizi bagyşlap tämizlemegine mähteşlik çekýäris. Täze ahdyda şeýle aýatlar bar. Resullaryň işleri 3-nji bab 19-njy aýat. Indi günäleriňiziň bagyşlanmagy üçin towba edin we Hudaýa tarap öwrüliň diýip Resullar wagyz edip başladylar. Täze ahdyda biz ýene de şol bir prinsipleri görýäs. Towba edin de Hudaýa tarap öwrüliň, ol da siziň günäleriňizi bagyşlasyn. Gadyrly ýyldaşym, gadyrly doganım, häzir meni görýänsiň. Belki öz durmuşuňdaky bar günäleriň men azap geçen hem däldirin. Belki käbirlerini azap geçendirin. Emma Hudaýyň mukaddes ruhy häzir meniň üstüm bilen sana ýüzlenýändir. Näme üçin öz özüňe gereginden artyk gynnaýarsyň? Näme üçin towba etmän? Öz özüňi gynnaýarsyň. Köplenç adamlar
25 yıl bäri ruhy çopançylyk edýän, hyzmat edýän adamlar bilen iş salışýan. Adamlar bilen iş salışyp, adamlar bilen işlän wagtynda her hili ýagdaýlar baştan geçirýän. Her hili ýagdaýlara şahyat bolýan. Köp yerlerde diňe birje meni bağışla diýen söz bütün ähli edilen günälerin tämizläp, arastalap, täzeden başlap biljek yerlerini görýän, emma adamın ağzından menin günälerimi bağışla diýen söz çıkması şeýle bir kıyın. Şeýle bir kıyın welin, gadyrly doganlar, şeýle bir kıyın. Adam bunu öz özünden edip bilmeýär. Towba etmek yeňil zat däldir öz özünden. Hudaýyň sözü de bu barada aýdýar. Yirmiýe peýgamberiň kitabynyň 13-nji babynyň 23-nji aýatynda şeýle sözler ýazylan. Efiopiýaly öz teniniň reňkini gaplan meneklerini üýtkedip bilermi? Siz hem şonuň ýaly şer işleriňize uygunlaşansınız, yaxşılık etmeyi asla bilmeyersiniz deyilip yazılan. Bu hayran kaldırcan ayada seyedin. Efiopiyalı bu Afrikada qara renkli adamlar. Olar öz teninin renkini üýtkedip bilerler mi? Yok. Olar näme etse etsin, öz teninin renkini üýtkedip bilmez. Kaplan da öz derisindäki meneklerini üýtkedip bilmeýän. Çünkü ol şeýle yaradylypdyr. Siz hem şunun ýaly diye şer işlerinize uygunlaşansınız, öwrenişensiniz, yaxşılık etmeyi asla bilmeýärsiniz. Bu İsrail halkına yazılan, adamlara yazılan. Hakykatdan da täze ähd bizim döwrümizde de bu sözler geçerlidir. Biz de öz bolşumuzu, özümüzün günäli tebigatymyzy, özümüzün derimizin renkini, öz renkimizi üýtkedip bilmeýäs. Şeýlep şer işlere ve erbetliklere bedenimiz şeýle bir öwrenişen welin, her günkü edýän günälerimize, keypi sapalyga, her hili keyplere, neşe, araga, içkige, şeraba, azgın ayallara, her hili azgınçılıklara, ervetçiliklere şeýle öwrenişen adamın bedeni yaxşılık etmeyi asla başarmaz, towba edip öz özünü üýtketmegi de başarmaz. Bu ayatlara esaslansak gadyrly doganlar, adama öz özünden towba etmeklik mümkin zat däldir. Mümkin zat däldir, şeýle bir kıyındır. Onda batır çıkalgan ýerde. Eger towba etmek şeýle kıyın olsa, onda çıkalgan ýerde diýip öz içinizden belki soralar, sorayansınız. Çıkalga var, gadyrly doganlar. Hakykatdan çıkalga var. Resullaryň işleri kitabynyň 5-nji babynyň 31-nji, 32-nji aýatlarynda Hudaý Israila towba ettirip günälerini bagyşlamak üçin bu adamı baş tutan hem halaskar edip onu beýgeltdi ve öz sagynda oturtdy. Biz bu zatlara şaýatdyrys. Mukaddes ruh hem şaýatdyr. Hudaý mukaddes ruhu özüne boyun bolanlara berdi diýip Resullar wagyz edýär. Seredin Hudaý Israily towba ettirip günälerini bagyşlamak üçin bir adamı baş tutan ve halaskar edip goýupdyr. Onun adı da İsa Mesih'tir. Demek ki bu ayatlara esaslansak, İsrail halkını towba ettirmek için towbany Hudaý ona beripdir. Başka aýdan wagtymyzda adamzadyň towba edip öz günälerini boyun almagy, öz günälerini görüp başlamagy bu Hudaýdan baglydyr. Hudaýyň mukaddes ruhu ähli zady ayan edýändir. Adamın gözleri açılıp, adam öz günälerini görüp başlaya, öz günälerini boyun alıp towba edip başlaya. Demek, bu yerde bizim düşünmeli zadymız şu. Hudaý towbany bize sowgat hökmünde berýändir.
Emma käbir adamlar bu sowgaty kabul edýärler. Käbir adamlar bu sowgaty asla kabul etmän öz günäleriniň içinde ölüp döwzaha gidýärler. Sebäp nämede? Bu yerde Hudaý bilen adamyň arasında jogapkärçilik bardır. Hem Hudaýda hem adamda. Hudaýyň sözü şeýle diýär. Hudaý hiç bir adamyň helak bolmagyny islemeýär. Ähli adamlaryň towba edip İsa Mesih'e iman edip ebedi ýaşaýşa gowuşmagyny isleýär diýip mukaddes kitap aýdyn aýdýar, açyktan aýdýar. Şol bir hatarda adamlaryň özünde de jogapkärçiligiň beýleki ýarym bölegi adamlarda galýar. Näme üçin käbir adamlar bu towbany kabul edýärler, käbir adamlar edenok. Bu da adamyň menmenligindedir. Adamyň menmenligi öz günälerini görüp, olara boyun alıp, günälerinden yüz öwürmäge mümkinçilik bermeýär. Şol menmenlik şoňa garşylyk görkezýär. Kiçigöwnli adamlar öz günälerini boyun alýar, günälerini towba edýär, Mesih İsa'ya iman edip ebedi ýaşaýşa eýe bolarlar. Hudaý bermedi diýip Hudaýy aklap, Hudaý garalap bolmaýar. Hudaý ähli adamlara towba etmäge mümkinçilik berýär. Emma adamlar bu mümkinçiligi ulanmaýarlar, soňunda da öz janlaryny yitirýärler we ejir çekýärler. Gadyrly ildeşim, Hudaý sana bugün towba yüregini bermek isleýär. Towba yüregini Hudaýdan kabul et, menmenligi ret et de kiçigöwnlülük bilen günälerine towba et. Hudaýyň ähli gökden berjek bereketlerine eýe bol. Hudaýyň bereketlerine öz menmenligiň bilen böktenç bolma. Goý Hudaý sana ak pata versin. Amin. Ey beýik Taňrym, bize iýjek çöreğimizi merhemet et. Atam bulan günahını geçin. Näme diýenlerini öldürüm bilen ok. Men siziň araňyzda bolumdy Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda onsoň ýalkyjy elek bolar hem üçünji gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar towba ederler.